Aşgabat'ın Aydemir, Aşgabat'ın Aydemir. Mermer binaların bagtın metkeni, älemi ýaňtalýar mukam tetleri, paragatlyk, ruhy akça kepleri, jümle jahan gymmaty sen Aşgabat, zamananyň sungaty sen Aşgabat. Assalamu alaykum mehriban atandaşlar, edi telewiziýanlar. Paýtagtymyzyň adyny göterýän Aşgabat Teleýilim tarapyndan halk köpçüligine getirilýän Aşgabatyň aýdymsal diňjal gepleşigimiziň bugunky sany siziň bilen ýaýlyma çykdy. Ine mehriban atandaşlar, edi telewiziýanlar, biziň gepleşigimizde tiň edýän bolsaňyz, biziň gepleşigimiziň her ýerde sanyna bir näçe medeniýet sunuwady işgärleriniň aýdymdyr saatlaryny siziň dikkatiňize ýetirýär. Bize şeýle owadan gepleşikler halk köpçüligine ýetirmäne giň mümkinçilikler döretip berýän hormatly prezidentimize köp sag bolsun diýýär. Hormatly prezidentimiziň jany sag bolsun, tutýan tutumly işleri elmydamy rowaj alsyn. Ine mehriban atandaşlar, edi telewiziýanlar, şeýle ýaşy arzuwlar bilen biz gepleşigimiziň şu ýaktanyň myhmany bilen tanıştyrýar. Biziň gepleşigimiziň şu ktanyň agdyr dörjülik topary Türkmen Döwlet Medeni Institutyny myhmançylykda. Ine biziň hem bugunky sanymyzyň töhfetdeşi ýaş tekin aýdymçymyz Türkmen Döwlet Medeni Institutynyň bagtyar talebi Şamrat Artykow. Şamrat gepleşigimizde hoş gördük. Size halkyň arkadaky zamanak ýerine, sunuwat älemine, okuwlaryňyzda ulul üstünlikler arzu edýän. Eger mümkin bolsa, gepleşigimiziň başyny şu gözel paýtagtymyz Aşgabat şäherimiz hakynda başlaýaly. Başlygy, sag bol maksat. Bizim ýokary hujaýymyza gelipçiler ýaly gepleşikler taýýarlaýanyňyz üçin siziň dörjülik toparyňyza üstünlikler arzu edýän. Bize şeýle mümkinçilikler döretip berýän, eşitli zamanda ýaşamaga mümkinçilik berýän hormatly prezidentimiziň jany sag bolsun, başlyk bolsun, berent başaman bolsun, tutýan tutumly işleri rowaj alsyn. Ina maksat gözel paýtagtymyz hakynda söz açsak, halkyň arkadaky zamanaty ýeline gözel paýtagtymyz hasam özgerýär, güleçýär, gün saýyn ösýär, gözelleşýär. Bir näçe beýik jaýlarymyz, owadan kaşan binalarymyz, owadan seriýaflarymyz bir hasta göwnüme çä. Biz hem ýaş aýdymçylar şu owadan paýtagtymyzyň Akşahyr Aşgabatyň gözelliginden ilham alyp Aşgabat hakynda bir näçe aýdymlary ýerine ýetirýär. Elbetde Şamrat, aýdymçylar biziň gözel paýtagtymyzda joşmalyk mümkin näle. Eger mümkin bolsa, gözel paýtagtymyz hakynda owadan aýdymlaryň birini tomaşaçylymyza ýetiräýin. Başlygy şüklü saçıp dur, araştırıp bu halkımı gülünlüğün seçip dur. Terledin ay kimin dünya şüklü saçıp dur, araştırıp bu halkımı gülünlüğün seçip dur. Tarifini söz bilin, kimde şirin saat bilin, ayla benim cahana yakın var bilin. Tarifini söz bilin, Aşgabat'ın şanların gülünlüğü bir koşarı. Aşgabat'ın şanların kanım yüreğim coşar. Aşgabat'ın şanların gülünlüğü bir koşarı. Aşgabat'ın şanların kanım yüreğim coşar. Türkmenistan paýtagtym, bagtyar bu zamana açdy Türkmeniň bagtyn. Ak mermerden gurulýar Türkmenistan paýtagtym, bagtyar bu zamana açdy ýollary ýagty. Tarifini söz bilin,
ol Şamrat gödel paýtatymyz wasp edýän owadan aýdymyň üçin elmedämi size aýdym sada elemine uruly üstünlikler arzu edýän. Şamrat inisem sunugat hoja bolan Türkmen Döwlet Medeni Institutyna bilim alyp berdiňiz. Bir näçe halipalardan aýdym sadaň inşaatlaryny öwrenýänsiňiz. Halipa arkadaşymyz bize halipa şäherlik ýolundy kelip berdi. Inisem hem bir näçe halipalaryň aýdymlaryny täze öwüşgün berip halk köpçülüğüne yetirýänigi biz görýäs teleradio ýylynyň üstünden. Eger mümkin bolsa söhbetimizi şu halipa şäherlik ýol hakyna dowam edelim. Elbette maksat bizim halipa şäherlik ýoluna da unsur berilýär. Elbette her bir ýaş aýdymça hukman halipa gerek ýa. Umumyň gaýwany halipa tutunýar. Menem gaýwany halipam Türkmenistanyň halk artisti Özel Tekaýew halipa. O gal bersede o da bir näçe halipalarymyz bar. Täş Mehmet Muradov, Bekmurat Ýazmuradov, Şirmat Gurbanow Türkmenistanyň atkadan artisti. Şolardan maslahatlaşýan. Ýokary hujaýymyzda bolsa, bizim bir näçe halipalarymyz, bir näçe professor muallimlerimiz rahmet çekýärler. Bize aýdym sadyň inçe täherlerini, tilsimlerini öwredýärler. Halipa muallimlerimiz atlaryna ýazap geçdik. Oraz Gabeşew, Gadam Gurbanow, Gurban Türkishew halipalar bize halipalar diýerler. Bize aýdymyň inçe sirlerini öwredip doğru maslahatlarını berýärler. Diýmek Şamrat sörnä gaýwany halipaňyz Türkmenistan halk artisti biziň halipa başymyz Özel Tekaýew bir näçe bir owadan aýdymlar bar. Bir näçe halkyň aňyna tiňen söýgü temasyndaky aýdymlar bar. Watançylyk temasyndaky aýdymlar bar. Türkmenistan halk artisti Özel Tekaýewiň ýoluny size saýlap almaňyza näme sebäp boldy? İlk maksat men milli sadurlarymyz dutar sadurlaryny salyp başladym. Owamyzda Gosmurat Muhammed Muradov halipa atladım. Şonun dutaryň o salmaň inçe sirlerini öwrendim. Ondan başga da näme bir her bir ýaş aýdymçy ýaşy ulanlykda bir belli bir ýol saýlap alýar-da. Menem şu kiçiligimden Türkmenistanyň atkadan artisti Şirmat Gurbanow halipa gelerdi owamyzda. Täş Mehmet Muradov bar owamyzda. Şolary dinläp, ondan soň Özel Tekaýewiň ýazarlaryny dinläp, tar sadurlaryny geçmegime höwes berdi. Şondan berem şu günüçeli tar sadurlaryny hat kämilleşdirip, bir näçe aýdymlary täze öwüşdürip, halk köpçüne ýetirýän. Halipa şäherlik ýol diýilende islendik şäherlikler hem haýdan bolsa bir halipaň ýoluny has öz ýüregine ýakyn görüp, şoň aýdymlaryny halk köpçüne täze öwüşdürip ýetirýärler. Eger mümkin bolsa söhbetimiň şu ýerine şu Türkmenistan halk artisti Özel Tekaýewiň bir owadan aýdym bar. Aşkyrygymda gaýnap ýanardy derde meni. Eger mümkin bolsa şol aýdymy hemde bir tar sadurlaryna şol aýdymla bilelikde bir owadan aýdymyzy tomaşaçyna ýetirelim. Onuň ýene söhbetimiz dowam eder. Ýa-ni aýdymyň bolu da bardy men ýene aýdym Özel Tekaýew halipaň aýdymy matumlatamyz ellerini şonu ýerine etip beren. Eýlennem söýýärin sen diýip bir halifanyň dörjügine bir aýdym, şonu ýerine etip beren. Başsyna. Tütünüm bade berewep bunu doğardı meni. Peli kolumdan toğrap şarkını sardı meni. Haridar gözü birle kim gelli gördü meni. Hicran yağmur yağıp gamzile verdi meni. Hicran yağmur yağıp gamzile verdi meni. Gamzile birle ülkesine barar, hıyalım fikre doğal, vaklıma yel aparar. Ul hayrat meydanla, min hayran kalmara. Aşk hizran çekvan, hizran yürüğüm yarab. Elime defan ile vakta basirdi meni. Elime defan ile vakta basirdi meni.
Benim elimden tutup havalı birdi beni. Benim elimden tutup havalı birdi beni. İçim soğuğa dolurdu. Sözümün neyleyin, sözümün neyleyin, yaranlar yardım beni. Sözümün neyleyin, yaranlar yardım beni. Mantumlu birliğin yarcıman kul etti. Usal mıydın bir eve bir türlü bilbil etti. Turdu yeledi, aşk çekti zamanısını yakıp örtep güledi. Hicran piratı sana yine zorladı beni. Hicran piratı sana yine zorladı beni. Sözümün neyleyin, yaranlar yardım beni. Sen gelinde bütün ovam yığdılır. Sen gelinde ovam yer birdir. Dinler mi estir mi sana uyur. Aşık yığdın yüreğinin ağrıdı. Süyerin, süyerin, süyerin seni. Gözünün mecbur ettiler suymak beni. Süyerin, süyerin, süyerin seni. Gözün mecbur ettiler suymak beni. Gelsin gereğim ya döküncü düzüp taksın boynumu. Kulun mertip sahip yürün yüreğim. Çıdım yar aşkına bile oyununu. Süyerin, süyerin, süyerin seni. Özün mecbur ettiler duymak beni. Süyerin, süyerin, süyerin seni. Gözün mecbur ettiler duymak beni. Sen gidince bütün ovanlardı. Sen gidin dillelem benim kardım. İkimizi ayratalan yollara geçip bağlı canım bilin kardım. Süyerin, süyerin, süyerin seni. Gözüm mecbur ettiler duymak beni. Süyerin,
Düyerin, düyerin, düyerin seni Özüm mecbur ettin lelem Düymeğimin o Kaçın yine doladırsın gözlüğü Kaçın kaydıp gelir acep coşkunum Min karışan soluna Kaçın zuan yaşa gelir boğamı Düyerin, düyerin, düyerin seni Gözlüğün mecbur ettiler düymeğimini Düyerin, düyerin, düyerin seni Gözlüğün mecbur ettiler düymeğimini Özün mecbur ettiler düymeğimini Hawal Samrat tar hadroluna yerine yetirip beren owadan aydymlaň üçin elmedamata aydym sada aleminde halipalardan öwrenen aydymlaňda ulul üstünlikler arzu edýän. Samrat biziň gepleşigimizde tomaşa edýän bolsaňyz biziň gepleşigimizde şeýlerak tahipamyzda bir näçe sowal jogaplar arkaly dowam edelim. Samrat size berjek ilkinji sowalym Aşgabat şäher dünýäde ak mermer bilen örtülen binalaryň has köp toplanan şäher hökmünde Guinness Rekordlar kitabyna girildi. Ýyllary 2011-nji ýyl, 2012-nji ýyl, 2013-nji ýyl. Aşgabat şäheri dünýäde ak mermer bilen örtülen binalaryň has köp toplanan şäher hökmünde Guinness Rekordlar kitabyna girildi. Ýyllary 2011-nji ýyl, 2012-nji ýyl, 2013-nji ýyl. Maksat bu soruň jogabyny men bugün jogap berip biljek. 2013-nji ýylda bizim ak mermerler Aşgabatymyz Guinness Rekordlar kitabyna girildi. Men Aşgabat teleýilim üstünde görünmeýärdim etşe. Gödel paýtatymyz Aşgabat şäheri ak mermerlen örtülen binalaryň has köp toplanan şäher hökmünde 2013-nji ýylda Guinness Rekordlar kitabyna girildi diýip jogap berýär. Gönnün. Berekella Samrat doğrudan 2013-nji ýylda Guinness Rekordlar kitabyna girildi. Size berjek inlik sowalym Türkmenistan Teleradio Ilmer Merkezi. Türkmenistan Teleradio Ilmer Merkezi binagarlyk aýratynly bolan binanyň iki tarapyndan ýöreti aýna bilen örtülen Oğuzhanyň ýellidi dünýäde binagarlyk ulgamyna iň uly ýyllys hökmünde Guinness Rekordlar kitabyna girildi. Ýyllary 2011-nji ýyl, 2012-nji ýyl, 2013-nji ýyl. Samrat sowalyny täzeden aýtylap aýtyp berýär. Türkmenistan Teleradio Ilmer Merkezi binagarlyk aýratynly bolan binanyň iki tarapyndan aýna bilen örtülen Oğuzhanyň ýyllidi dünýäde binagarlyk ulgamyna iň uly ýyllys hökmünde Guinness Rekordlar kitabyna girildi. Ýyllary 2011-nji ýyl, 2012-nji ýyl, 2013-nji ýyl. Maksat men jogap berýän sebäbi hemmesen berýän sowalyň men bilýän sowalam eken. Sowalyň jogaby hem 2011-nji ýyl diýip gönnün aýdyp biljek. Diýme onu size bu sowalyňam jogaby öň tanış bolmaly. Şeýlem. Elbette. Jurnalyň birini okapdym. Ýadyma düşe. 2011-nji ýyl. Berekella Samrat hakykatdan hem 2011-nji ýylda Guinness Rekordlar kitabyna girildi. Gutlaýan şol jogaby bilen indi size berjek inlik sowalym Samrat. Yani şu gödel paýtatymyň adyna düzülen, gödel paýtatymyny wasp edýän bir näçe aýdymlar bar. Ana şol aýdymlaram bir näçe ýaşdaky aýdymçylarymyz, bir näçe halipa aýdymçylarymyz halk köpçüliğine ýetirýärler. Şoňdan bir sowal bereýin size. Heyran etdim köçelerine Aşgabat. Bulaýdy meýän sana tanış bolma. Elbette. Türkmenistanyň hormatly ýylýaşysy Halipam Atyl Garýadyw ýerine ýetiren aýdymy. Berekella Samrat. Elbette bulaýdym. Türkmenistan hormatly ýylýaşysy Atyl Garýadyw halk köpçüligi tarapyndan gyzgyn garşylanan aýdymlarynyň biri. Gal berde Halipamda bir şowluk getiren aýdymlaryň biri. Size hem sanat ýolyny ul şowluklar arzu edýän Samrat töhüdümiň şu ýerine tamaşaçylymyza owadan aýdymlaryndan ýetiräliň.
Sayan yürek yatlayarsın yaş dövrüm. Ehli günlüm yatlap götürülür gün. İlkinci sevime gelin övrüm. Tonum olmun deyip yine yaş dövrüm. Yıllar ötüp bariyar ayda tanınman. Qaraş bağıt, qaraş yeni bir zaman. Yeni sevimizin bir fırsat qaraş. Dönüntüm yaşlığıma özüm ayaman. Sevi sevi kudreti soramam. Munu durup geçmen ya mihman bulman. Aşk esretin görüp munun pervanman. Nire var yan qaraş vaqt bir zaman. Yıllar ötüp bariyar ayda dolunman. Qaraş vaqt, qaraş yeni bir zaman. Yine sevimizin bir fırsat qaraş. Dönüntüm yaşlığıma özüm ayaman. Yaşkan ayna bakıp didinip bir yan. Vaqt geçirir adamı garayar. Geçir devran kara taşlan çalarar. Yedir kakım deyip dökür çağınım. Yıllar ötüp bariyar ayda dolunman. Qaraş vaqt, qaraş yeni bir zaman. Yeni sevimizin bir fırsat qaraş. Dönüntüm yaşlığıma özüm ayaman. Yıllar ötüp bariyar ayda dolunman. Qaraş vaqt, qaraş yeni bir zaman. Yine sevimizin bir fırsat qaraş. Dönüntüm yaşlığıma özüm ayaman. Dolun sevi, dolun yeni bir zaman.
kaşlarımı, küncüdeyim dişlerimi, çağıracak kaşlarımı, ovamın kıydı. Aklımı alın firimdin, sana duşun günümdün, cevap yok kim dilimdin, ovamın kıydı. Aklımı alın firimdin, sana duşun günümdün, cevap yok kim dilimdin, ovamın kıydı. Ovamın kıydı, ovamın kıydı. Samrat, Tawol yerini yitirip beren owadan aydınlamak üçin size sanat ýoluna ulul üstünlikler arzu edýän Samrat, size ýene bir gezek biziň gepleşigimizde gelip bir näçe taýdanlar toparňyz bilen biziň gepleşigimizde bir näçe owadan aydynlangyny halk köpçüligine ýetireňiz üçin size köp sag bolun diýär. Size hormatly prezidentimiň taýyatynda Halyp Arkadaýymyzyň görelleri nusgalyk ýoluna ulul üstünlikler arzu edýän. Sağ olun maksat gepleşigine çağıranyňyz üçin, siziň dörjük toparňyzda uly üstünlikler arzu edýän. Şu fırsatdan peýdalanyp hormatly prezidentimiň janyny sag bolmagyny, belent başynyň aman bolmagyny, ýyl ýurt bähwetli tutýan tutumly işleriniň rawaj almagyny tüýsüründen arzu edýän. Hormatly prezidentimiň janyny sag bolsun, belent baş aman bolsun. Sag bol Samrat, arzulan hasyl bolsun. Size hem sanat ýoluna ýene bir gezek ulul üstünlikler arzu edýär. Sag olun. Ine mehman atandaşlar, edi televizyonlar, paýtagtymyň adyny göterýän Aşgabat Teleýilim tarapyndan halk köpçüligine ýetirilýän Aşgabatyň Aydın atly Aydın Taly diňjaş gepleşigimiziň şu günkü sany şulardan ibaret. Bize şeýle owadan gepleşikler halk köpçüligine ýetirmäge giň mümkinçilikler döretip berýän hormatly prezidentimize köp sag bolsun diýär. Hormatly prezidentimiziň Halyp Arkadaýymyzyň jany sag bolsun, tutýan tutumly işleri elmydama rowaj alsyn. Ine mehman atandaşlar, edi televizyonlar şeýle ýaşy arzuwlar bilen gepleşigimiziň şu gezekden jemleýär. Gepleşigimiziň indik sanlaryny görüşýärçek, hoş, sag bolun. Aşgabat'dan